Salam mehriban eýleşler. Biz siziň asly halal ojaklaryňyzda elmydama bagtyarlygyň, agdywylygyň ýar bolmagyny arzu edýäris. Güneşli diýarymyzyň her bir günni uly üstünliklere, belen tepkitlere betleýän, gahrman arkadamyň janynyň sag, ömrüniň uzak, ýurt bähwetli alyp barýan işlerine elmydama rowaşlyklaryň ýar bolmagyny arzulap, gepleşigimiziň nowatdaky sanyna başlaýar. Gahrman arkadamyzyň saýasynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, ýurdumyzyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda medeniýet, sungat ulgamlaryna da uly üstünlikler gazanylyp belen tepkitlere ýetilýär. Bugun gahrman arkadamyzyň saýasynda garaşsyz baky bir tarap watanymyzda gazanýan üstünlikler, ýetilýän belen tepkitler biziň ýurdumyzyň medeniýet, sungat işgärleriniň dörüjüligine öz beýany tapýar. Gözel paýtagtymyzda hemde welaýatlarymyzda gurulyp ulanmaga berilýän teatrlar, kinoteatrlar, medeniýet öýleri, şol orada zähmet çekýän dörüjülik işgärlerine goýulan hormat sarpanyň aýdyň nyşany bolup durýar. Mehriban eýleşler, bilşiňiz ýaly biz gepleşigimiziň her gedek sanyna ýurdumyzyň medeniýetini, sungatyny ösürmekligi, öz münasip goşandyny goşýan dörüjülik işgärleri bilen buýsançly söhbetler edýäris. Gepleşigimiziň şu gedekki mehmany gözel paýtagtymyzyň ajaýyp günjeginde ýerleşýän Baş Drama Teatrynyň artisti Selvi Babylowa. Selvi, gepleşigimize hoş gördük. Sağ olun. Selvi ine şuň köne gahrman arkadamyzyň saýasynda ýurdumyzyň her bir güni uly üstünliklere, belen tepkitlere betlenýär. Ýurdumyzyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda medeniýet, sungat ulgamlaryna da uly üstünlikler gazanýar. Çünki gahrman arkadamyz medeniýete, sungata uly hormat sarpa goýýar. Ýurdumyzda çägine, gözel paýtagtymyzda, welaýatlarymyzda dünýä ölümlerine laýyk gelýän şeýle ajaýyp teatrlar hereket edýär. Şeýle teatrlaryň biri hem biziň şol paýtagtymyzda ýerleşýän, siziň zähmet çekýän Baş Drama Teatryňyz bolup durýar. Şol teatryň sahnasynda da biziň watanymyzda durmuşa geçirilýän üstünlikler bilen bagly, halkymyzyň durmuşy bilen bagly biziň şöhratly taryhymyz, berkarar bagtyar şu günimiz, rowşan geljegimiz bilen bagly durly sahna oýullar sahnalaşdyrylýar. Halkymyz tarapyndan uly gyzyklanma bilen kabul edilen şeýle şowly çykan bir näçe sahna oýullaryňyz bar şu teatryň tarapyndan sahnalaşdyrylan. Ana şolaryň içinden ýatlap geçdik Yusuf Dileyha sahna oýuny destallarymyz bilen bagly. Bulardan başga da halkymyzyň durmuşy bilen bagly senin wepaň üçin ine şu sahna oýullarynda siziň özüňiz hem keşip jalandyryňyz teatr sungatyna umumyň şol artistçilik kärine bir näçe ýyllarda määr zähmet çekýän teatryňyzda häzirki günlerde alyp barýan işleriňiz barady. Gurrun göräýseňiz. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylyna, hormatlar kadagymyzyň saýasyna, medeniýet we sungat älemine zähmet çekýän ýaşlara öz hünärlerine kämilleşmek üçin hormatlar kadagymyz giň mümkinçilikler açdy. Biziň kärimiz gyzykly kär. Käriň erwedi ýokmu ka diýenne, ýöne hasam bir hili biziň öz kärimiz tesirli kär. Men degenýän buýsanýan şeýle zamanada teatrda artist bolup zähmet çekýänme, çykyş edýänme, gowy aktyor bolmak üçin köp okamaly. Dünya garaýyşyň giň bolmak üçin, kämilleşmek üçin gowy saatlar dinlemeli, gowy suratlar görmeli, madama gözlegde bolmaly. Täze sunwadyň çägi ýok. Şonuň üçin hem hormatly prezidentimiz ýol başçylygyna biziň şol artistlarymyz özüniň täze sahna oýunlary bilen ýa-da täze kino filmleri bilen daşary ýurtlara gitmekligi. Daşary ýurtlarda biziň Türkmen teatr sungatymyzyň bir kämil derejede ösenligini, biziň medeniýetimizi, sungatymyzy ýaýwanlandyryp gelmekligi uly mümkinçilik döredýärdi. Ine şol döredilýän mümkinçilikler esasyna da biziň artistlarymyzyň hem öz kärini kämilleşdirmekligi uly mümkinçilik döredýär. Daşary ýurtlara gidýän artistlarymyz şol ýerdäki artistlar bilen tejribe alşmaklyga ören uly mümkinçilik döredilýär. Ine ýaňy ýakynda biziň ýurdumyzda teatr festivaly bolup geçdi.
Şol biziň ýurdumyzda teatr festivalini geçirmekli hem biziň hem watanymyzyň awraýyny dünýäde belek derejelere ýetirýär hem biziň milli medeniýetimizi, sungatymyzy dünýä tanatmakda alınıp barlayan işlerin aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Ine şol geçirilen teatr festivali hem siziň hem dörejiliňizde ören uly täsirini ýetirendir. Şol teatr festivalini özüňizde galyran täsiri barada da gurrun berseňiz. Hormatlar kadağımızın sayasyna, parahat ýurdumyzda, asuda asmanymyzyň astyna bagtyar durmuşymyz bar. Her kim öz ýerine kärne bolan hyjywy söýgüsi bilen dehmet çekäýmek galýa. Hormatlar kadağımız sunwat medeniýet işgärler üçin ähli mümkinçilikleri döredip berýär. Ýan ýakynda teatr festivali geçirildi. Daşary ýurt döwletlerinden mehmanlar geldi bize. Biz birek bilen duşup, görüşüp, olar biziň eserlerimizi görmäge gelýärler. Biz olaň eserlerini görmäge barýas. Bir-birimizde nähili täsiriniň baglygy barada gurrundeş bolýas. Olaň sunwaty bilen, olar biziň sunwatymyz bilen tanışýar. Tejribe alýar. Şol real festivalaň bize ýygy-ýygydan geçirilmegi bizi begenlerýär. Teatr işgärlerini buýsanlarýar. Şol festivalla biziň teatrymyzda Däl Domrul, Döwlet Guşy romany, Daşary ýurt mehmannamyzy ýetirdik. Biz begenýäs-de şeýle Daşary ýurtlaryň bize gelip festivalaň ýygy-ýygydan geçirilmegi biz üçin ul derejä. Sebäbi olar bize getiren oýunlary ba. Biz olar gördük, tanıştık, bir-birimizden tejribe alıştık. Hormatlar kadağımız şolary ýalyk mümkinçilikleri döredip berýär bize. Sag bolsunmyz aýdýar hormatlar kadağımyza. Şeýle festivalaň geçirilmegi biziň dörejiligimize de täsiri uly bolup durýar. Sebäbi Daşary ýurtlar gelenne soň şu oýun gutorýa, spektakl gutorýa biziň türkmen milli şaýlanmady görüp ýa türkmen libaslanmady eşiklenmedi görüp hayran galýar. Owadan ajaýyp ýurduňyz wa diýip buýsanç bilen bize aýdýar. Bizim başymyz göýe ýetdi. Sebäbi şeýle özleri begenip aýtýarlar bolyn. Biz hem hasam begenýär. Gelýän Daşary ýurtly mehmanlaryň biziň ýurdumyz barada, biziň medeniýetimiz, sunwatymyz, biziň bir milliligimiz barada aýdýan sözleri has täsirli bolup durýar, begendirýär, buýsanlyrýar. Biziň şeýle täsirli owadan medeniýetimiz, milliligimiz bar. Şol milliligimizi hem medeniýetiň, sunwatyň üstülen halka ýetirmekle hem ören täsirli bolup durýar. Hormatlar kadağımyzyň bize peşkeş beren kitaplary öwrenmek üçin, kämilleşmek üçin biz üçin mektep bolup durýar. Sebäbi hormatlar kadağımyzyň her bir kitabyny eline alan adama onnaka aýdylýan durmuş tymsallar, dürdäne paýhasly pikirler her bir adama täsir edýär. Bu bolsa biziň teatrymyzda dowamly ýörelge bolup durýar. Teatrymyzda hormatlar kadağımyzyň kitaplarynyň esasyna gow eserler goýulýar. Halk köpçüligine ýetirilýär. Siziň şol teatryňyzda sahnalaşdyrılan sahna oýunlaryň aglabasam bir agramly eserlerden alınan hormatly prezidentimiziň kitaplary esasyna da bir näçe sahna oýunlary sahnalaşdyryldy. Ine olardan hormatly prezidentimiziň Döwlet Guşy romany esasyna da Döwlet Guşy sahna oýuny sahnalaşdyryldy. Ana şol sahna oýunyna da siz hem kesip jarlandyrýarsyz. Hormatlar kadağımyzyň Döwlet Guşy tabynyň esasyna biziň sahnamyzda sahnalaşdyrylan Döwlet Guşy spektaklyna menem şu oğul ve vegenen yaşlygynyň keşfini jahanlandyrdym. Şol döwri alanda uruş döwri şo zatlara garamazdan eneň şeýle özüniň ruhy taýdan beýikligi, jan teni bilen çağalary bilen maşgalam diýip ýüregi urýan eneň keşfini jahanlandyrdym. Döwlet Guşy spektaklyna beriljek bolan zat şol uruş döwri türkmeniň şaýsepi şu sagaman öz ojogyna ýan ýollaşy, diňe ýan ýollaşy däl, şol owadan giden adamlaryň köpsüniň ýygyna sagaman dolanyp gelenni arzulap, gowy niýet bilen, gowy pek arzu bilen şeýdip sabırsyzlyk bilen ojogyna çağalar bilen jemmol garaşýanlygy görkezilýär. Spektaklyn öwürlýän oýunyň biri bolup durýar. Esasy artist halkyň maksady, wezipesi
gelýän tomoşaçyny gowy eserler bilen, gowy keşpler bilen beginip durmak, ruhy taýdan nähilem bolsa, birazajygam bolsa täsir edip bilse, artistiň azabynyň ýerine düşenligi diýip düşünýär. Gelýän tomoşaçyny bir pikirlendirmek üçin, onu bir täsir etmek üçin aktýoryň ustatlygy ören zerur bolup durýar-da, şo sahnada janlandyrýan keşfiniň kämil çykmaklygy üçin. Esasy şu sana rejissor ananymy keşf berdimi? Sen şonu aktýoryň özü jan teni bilen şoňa girişip bilmese, düşünmese, halipalar bilen bilelikde maslahatlaşıp öz häsiýetine mahsus del keşf bolsa da häsiýetine gawat gelmese de şol gawat gelmese de şonu ýerine ýetirmek artistiň öz ustatlygyna bagly bolup durýar. Biziň halipalarymyz we sahnada nähil gürlemeli, nähil özüň alyp barmaly, nähil ýöremeli. Hemem artistde esasy gerek zat men pikirimçe şu duymak, eşitmek, görmek. Şu üç zat ýokman bolaýmaly artistda. Keşfin kämil çykmaklygy üçin ören bir zerur zatlaryň biri. Sebäbi sen çykyş edende gapdalyndaky garşydaşyňy duýmaly, dinlemeli. Sen öz başyňa däl, ol esasy eser döredilenini sen özüň oýnanyň bilenem ol köpçülüklüğün sahna bolup durýar-da, garşydaşyňa da köp zat bagly bolup durýar. Biziň Halipa mollumyz öwre 4-de Türkmenistan halk artisti Anna Muratberdiýew, Kakajan Aşyrow, şolar bizi okadanna öwre 4-de. Şu saňa haýsy keşp berilse berilsin, sen şo keşpi ýerine ýetireňde ýüregiňi berip, ýüregiň bilen şoň içine girişip oýnamaly ýerde. Şu her şeýle bir hili täsin jadyly sunwat maka diýenne özüne çekiji. Bir hili şu käre gelen gides gelmen maka diýenne ol eýam kärem däl ikwalyň. Hemem şu öz kärini sylaýan, gowurýan aktör hökman şowlu keşp janlandyrýar. Kiçi rol ýok, kiçi artist wa diýilýär. Şo berilen keşpe aktör başarmasa, şoňa kiçi aktör diýilýär diýenne. Aslynda bolin kiçijek keşp bilenem sen şonu şowlja ýerine ýetirsen, adamyň aňyna ömür boýy galýan diýip düşünýärler. Teatrymyzyň taryhyna seredeninde de, biziň kino sanatymyzyň taryhyna seredeninde de şeýle bir ustat artistlerimiz barda. Şolaryň janlandyrýan keşplerini göz öňünde janlandyranyňda bir sözü bilenem. Halkyň arasynda baky ýaşaýan artistlerimiz bar. Şoň üçin artistçilik käri özüniň aýratyn dünýäsi bilen hem-de şol artistiň ustatlygy bilen her bir insanyň kalbyna, ruhuna täsir edýär. Şonuň üçin hem şoňa sunwat diýilýär. Biziň Anna Muratberdiýew halipamyz okadanna şeý diýerdi, nähil keşp berilende sen oýnaňda başga aktör, başga biri sen ýerine ýetirşiň ýaly gaýtalap bilmesin. Sen oýnaýşyň ýaly oýnap bilmesin. Hemem her keşpi, her oýnaňda şo bir eser bolsun-na, ilkinji gezek, birinji gezek çykyş edýän ýaly edip çykyş etmeli diýip şeý diýip nagtardy. Bizene şu gepleşigimizde bir näçe halipa artistler bilen hem söhbetde şolýar. Halipa artistlerimiz şonu belläp geçýär. Sahnada her gezek keşp janlandyranda şonu ilkinji gezek janlandyrýan ýaly edip janlandyrmaly. Hem-de şol keşf şeýle şowlu çykmaklygy üçin şol gahrymanyň dünýäsine girmeli. Gahrymanyň dünýäsi bilen ýaşamaly. Ine şeý diýip belläp geçýärler-de. Selwe ine siz hem bir näçe sahna oýunlarynda durly häsiýetdäki keşpler janlandyrdyňyz. Döwlet guşy sahna oýunyna oglaýak enen keşfi. Onuň tapawutlykda Yusuf Züleyha sahna oýunyny Züleyhan keşfini janlandyrýar. Olaýan başga dünýä, başga häsiýet. Yusuf Züleyha destanyny Züleyhan keşfini janlandyrmak maňa nesip etdi. O da Yusuf Züleyha näme? Hemmemize belli bolşýaly destan. Onu Züleyhan keşfini janlandyrmak ol näme şagydy. Özü Yusuf'un özü peygamber. Görküm pir diýip alýasa, Züleyha Yusufy oglan ka gul edip alýar. Soň ol näme wagt geçýär, Yusuf'un özü ulolýa ýetişýärdi, ýigit çykýar. Soň Züleyha ol beýleki gullara garamazdan oňa aşyk bolan diýen sözi bar-da, düşünne görýär.
düşümde görüp sana aşık boldum diýdi. Soň Züleyha aslında Yusuf'u söýýär. Esasy şu eserde görkezilejek bolýan zat Züleyha özü şagydy. Öz dilini, aydylany ýerine ýetirilip duran şagydy. Yusuf'a aşyk bolýady. Şoňa barmak isleýär. İçindäki başyndan geçirýän duýgusy, söýgüsy şonu hiç günne goýanokda Züleyhany. Soň ol Yusuf'a töhmet atyp başlaýar. Şonu hiç satdan gaýdanokda Züleyha şoňa ýetmek üçin. Aslında Züleyha Yusuf'dan näçe ýaş uly bolandan garamazdan onu da näme söýgü görküslemez, ýaş islemez diýilýär. Soň ikisi birikýär, gowluk bilen oturýar. Yusuf Züleyha desany biziň halkymyzyň arasynda baky ýaşaýan, halk dörejilige esasynda sahnalaşdyrylan sahna oýunlary bolup durýar. Taryhy eserler halk dörejilige esasynda sahnalaşdyrylan sahna oýunlary biziň halkymyz tarapyndan ören uly gyzyklanma bilen kabul edilýär. Şu sahna oýunyňdan ören şowly çykan sahna oýunlaryň biri Selvi häzirki pursatda şol siziň teatrыңyzda sahnalaşdyrylan şowly çykan sahna oýunlary barada söhbet edýärse, ene şol ile sahna oýunlaryň biri hem täsin söýgi sahna oýuny bolup durýar. Şol sahna oýunan biziň halkymyz tarapyndan has bir uly gyzyklanma bilen kabul edilen sahna oýunlaryň biri. Siz hem şol ýerde bir ören täsirli keşip janlandyrýaňyz. Şol täsin söýgi sahna oýunyna janlandyran keşiňiz barada da gurrun berseňiz. Aslında Rus eseri ýöne türkmen diline terjime edilen. Diýjek bolanym eseriň özü gaty gowy eser. Onu janlandyrýan keşifim Suluganyň keşifi. O keşifim men söýgüli keşiflerimin biri. Dogry aýdaýyn. Sebäbi eserde esasy iki taýpa. İki taýpa ömür oňuşman, dawa jenjelli, bir-birine düşman bolup gaçyp gezip ýören içýanlar, öküzler. İki bölünýär-de, iki taýpa. Şol öküzler taýpasyndan tugulan, taýlanylýar, dogumlylyk üçin, odanlyk üçin, özü şeýle erjel bolanlyk üçin şo gyzy saýlaýarlar taýpada. Şo gyzy saýlap, esasy maksady şo gyzyň beýlik taýpalary, içýanlara baryp şol ýaý nähili atylmaly, peýkam nähili ýasalýar, gitmeli, öwrenmeli. En soňunda şo gyz gitdiýär. Şo taýda olaglan alyp gaçan nep içýanlardan bir oglan alyp gaçýar. Soň şol gyz esas maksady peýkamyň ýaýyň nähili ýasalyşyny, nähili peýkamyň uzaga gidişi, nähili atylşyny, tilsimlerini, köp zatlaryny şo sowlugan öwrenip gaýtýar. Şonu sowlugan şol alyp gaçan ýigidi nähili söýenligini duýman bolýar. Şol oglan şeýle ýürekden gowy görüp, şoňa mehri gitýär. Gaýdanna da şonu taşlay bilmän, aýryşy bilmän, şoňa ýüregi awap şeý diýip gaýtýar da, ýöne nämesin, oňa maksat goýulan, gitmeli özleriniň künýanyna. Ýöne içýanlardan başga taýpaň gyzlarynyň birine ýaýyn alyrýar. Ýaýyn alyrsa da insanyna o gyz gelýär. Özleriniň künýanyna, özleriniň künýanyna gelýärde, hemme zady öwrense de bilse de aýdanok. Sebäbi häzir aýtsa, hökman ýene iki taýpaň arasynda uruşturjak, dawa jenjel boljak, ýene öňkünler boljak. Sebäbi olar göç bolan başap ýören taýpalaryň birde, olar şo zatlardan ýadan. Insanyna şonu bilse de sowlugan aýdanok. Ýaşlylaryň ýanyna gelýärde aýdanok. Ýaşlym şo uruşyň bolanyny isleýänok. Ýöne insanyna esasy şo eserde görkeziljek bolýan zat şu iki taýpaň oglan bilen gyzyň söýgüsi hemme zatdan üstün çykýanlygy. Şol görkeziljek bolýar-da. Şeýdip iki taýpany şol sowlugan ýaraşdyrýar. Ähli zady ýeňip geçmekde bir söýgüniň orunu ören uly bolup durýar. Şonuň üçin hem sahnalaşdyrylýan sahna oýunlarynda diýiljek bolýan zatlaryň esasy maksadan birege bolan söýgi, birege bolan dostlukly gatnaşyk, parahat durmuşyň esasy maksady, manysy söýgi bolup durýar. Sebäbi biziň hemme eserlerimizi, haýsy eserimizi alamyzda da söýgi bolmasa bolmaýar. Sebäbi biz gelýän tomoşaçylary gowy zatlary ündlemek, wagt etmek esasy biziň teatr işgärleriniň, sungat medeniýet işgärleriniň paýyna düşýän. Biziň
ähli eterlemizde tüýügi eriş aragaç bolup geçýär. Selvi ina şugun kunna artist bolup teatrda zahmet çekýäňiz. Bizine şol artistler bilen töhötdeş bolanmyzda bizim halipalarymyzdan bellep geçýärdi. Ustad artist bolmaklygy üçin bir kamil aktyor bolup yetişmekli üçin sahna sunugaty ören zerur bolup durýardy. Şol sahnada öz keşfini kamil yerine ýetireninde aktyor bolup ustad bolup yetişmeklige ören uly ähmiýeti bardy. Ine şol teatr sunugaty barada, aktyorçuluk sunugaty barada söhbet edýärse Selvi, şugun kunna bizim ýurdumyzda teatr sunugaty bilen bir hatarda kino sunugaty hem hasy kamil derejede ösýär. Tehnologiýanyň ösmekligi bilen kino sunugatynyň mümkinçilikleri hasy artýar. Kamil kinofilmler has täsirli kinofilmler düşürmeklige uly mümkinçilik döredilýär. Siz sahna oýuna janlandyrýan keşleňizi has bir ýakyn, täsirli hasaplaýaňyza kinofilmlerde keşip janlandyrmak nähili? Teatr, kino sunugaty ikisem täsirli sunugat. Ýöne teatrın öz ýeri bar, kinoň öz ýeri bar. Kinoň teatrdan aýratynlygy, kinoda sen bir düşseň, kino rejissor seni çağırýar, keşip ynanýar. Bir mysal üçin ne waka, ikimiz otyr, bir waka, şonu bir küç görnüşde alýar. Käbir aktyor bir görnüşde alýar. Şol eger kino rejissoryň göwnünden tursa, şol galýar. Ýöne sen özüň näçe ýyl geçýär görýän, wa hazyk eýlere almaly ekenim, beýlere oýnan bolsam, has gowlaýjak ýaly diýen sebäbi ekranda gowurňa. Men diýjek bolan zadym bir ekranda düşülen zat, soň üýtgedip bolanok. Lentada bir düşýän, şol saňa ýadygärlik gitýär, galýar. Kinoda sen öz içki duýguň sözsüz keşip bolsa-da, ya sözlü keşip bolsa-da, sen esasy näme diýjek bolýan? Sen içki duýguň, içki dünýäň görkezilýär. Gözüň kalbyň aýnasy ýa-da. Şolar ýaly bir hili esasy ýüzüň, keşibiň kinoda allap bolmaýar. Kino bir hili täsirliler. Ýöne kinoň bir zady bar da şu teatrdan aýratynlygy. Saňa rol berýär kino rejissor, keşip janlandyr burýan, onu ýaňyny agylýar. Ya hakyky özüň şoňa gir şurýan, olin saklaýar. Onuň ýam kynna sen hergedek täzeden dolmaly, täzeden hergedek sen başlanıcı oynamalı, saklanýar. Ana şo ýagdaýlar bar kinoda. Täze bölek alınýar da. Owa. Teatrda gowzady bir başladyňmy sen? Keşip janlandyr burýan, sahna eser başlanandan soň hiç kim sen saklanok. Soňuna çenni sen ýaşaýan, aktyoryň kämilleşmek üçin, köp zat öwrenmek üçin, ustad bolmak üçin köp tilsimleri teatrdan alýam. Kinoda ýam keşip janlandyrmak beter kyn düşmezmika diýen. Esasy sen teatrda janly hereket edip, halk köpçüligine ýetirýäňde, agynam, gülküýnüm, gahar gadabam çykyş edende sen obraza berip, sen tomaşaçy, sen näil diňleýär, nähil sen kabul edýär, nirde nähil gülýär, nähil diňleýär. Şo demi neçeni duýýan da tomaşaçyň. Şol düşünüp bolmajak täsiri bar aktyor üçin. Siziň üçin teatr has täsirli kinofilme garanyňda. Kinofilme garanyňda teatr has täsirli, teatr gowurýan. Ýöne kinonam gowurýan. Selvi kinofilmlerde döreden keşipleňiz barada söhbetimizi dowam edäýeli. Kinofilmde janlandyran keşfiňiz barada aýdanmyzda şol ajaýyp kinofilmi bar. Bizim halkymyz tarapyndan ören uly gyzyklar bilen kabul edildi bir gülkü janryna, komediýa janryna düşürilen. Şol filmde ýaş gyzyň keşfini janlandyrýaňyz, gülçülükde işleyen, on başga-da ýöne gyzatly kinofilminde de keşip janlandyrýaňyz. Ajaýyp kinofilminde şeýle sada gyzyň keşfini janlandyrýaňyz. Ýöne gyz kinofilminde bolsa azyk päsiýetiňiz has başgarak. Şol keşipleňiz barada gurrun berseňiz. Siziň aýdýan kinofilmlaryňyzda 15-16 ýyl geçäýipdir. Wagtyň şeýle basym geçişine men haýran alýan. Biz o döwürler talip döwrümüz, näme özümiz ýa-ni Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna giremizde talip bolup başlanymdan başlap kinofilmlere düşmäge çagyrýardylar. Ilkinji kinofilmim ýöne gyzatly kinofilm. Şonu janlandyrýan keşfim Merjeniň keşfi, şonu öz diýeni dowumlyja öz ýöne howlhara durmuş gurup
Soňam ron durmuşy hol hara bolandanmy, kän bir hili durmuşa yeňil ýel paýgarandanmy, durmuşy şol çykmaýa. Esasy oň jorasy ýöneköý wys çeper. Şo hakda gitdi-de. Gyska göwrümli kinofilm çeper bagtly bolýa. O merjen gyz aslynda öz erwet gyz däl, gowy öz ýöne şeýle Hol hara hareket eden üçin kän bir hil durmuşy şowlu bolmaýa. Esasy görkeziljek bolýan zat Burwanazar Edisowň goşgusynyň esasyna şol çeper kinofilm düşürilýär. Ajaýypdy. Men 19 ýaşymda onu hawa düýpöter başga keşfim onu hakyky sada owa gyzy gulhanada işläp ýören gyz şol oglany görýär, biri-birilerine aşyk bolýarlarda bir hilek ýürejüni berip sadalygy bilen gowuryp bir sada otonjon gyzyň keşfi türkmen gyzlarynyň ne hilek sada bir pek ýürekli utonjonlugy, edep ekramlygy keşipde görkeziljek bolan häsiýetler. Ýaňy ýokary kujaýyna giren döwürlenmez. Şo wagt biz bilemdik artistçiligiň nämeligini. Ýaňy ýörjen bolup okap başlan döwürlenmez. Biz şonu çeper kinofilmler düşmek nesip etdi maňa. Jekulanym aktyorçulugyň entek kämilleşmedik. Ýaňy başlan döwürlenmez. Şonu şeýle keşiplen hakyky durmuşy ýerine ýetirip halkyň içinde gowurlen bolsa biz üçin gaty uly bagyt. Uly bagyt 15-16 ýyl geçdi-de. Henidem ýatlaýarlar, aýtýarlar. Taýak nerede bolsa da kara giçeninki. Niýeçe çolan berkin. Jüýjerip duran gözlerim kara giçeninki. Ay kaka ne diýen ay bar ýerine ýag etdiň ay. Nerede etdiň, däher etdiň, eje ýokmady kul turmasyny. Beni gepetme sen ilkin ala taňy. Kara giçen? O türkü seni jynar wagt tersine çöwürip taşlaýdymy? Hawa, men kara gijen men ak gijen näle kara gijen. Görmedikler görsünler, eşmedikler eşsinler. Men kara gijen, barıň buğuşlaň, aýdyň, zaradyň, men kara gijen. Vay, ýaşady gördüm. Senem can, men öldürmeli, senem. Bilýän men näetmeli. Men var jallarym daşdym, doldurum onu var. Ekidip barıp ol deň atmaly. Ýa-da üstümde net ýaguýmanda duran ýerine otlap goýbermeli. Wah, yer sen şu iňe ýagşyga çyk bolmaň näme gerek diýsene. Sen ýagşylyk? Wah, eşder bolsaň senem can. Biziň Akdaýly owamyzyň gyzlarynyň biri Gökdaýly oglum bilen süýüşipdir. Öderim Leyli Mecnun bolupdyr. Selvi ýaňy ýakyna hormatly prezidentimiziň kitaby esasyna Gumly geliniň aýdymy kinofilm düşürilerine. Şol kinofilmde de keşip jalandyryňyz özüňiz gunda ýaşaýan, türkmen sähramyzda bitýän dermalyk ösümliklerden peýdalanyp dürli melhemleri taýýarlayan dinanyň keşfini jalandyryňyz. Şol Gumly geliniň aýdymy atly kinofilmde jalandyran keşfiňiz barada da gurrun berseňiz. Hormatly arkadaşlarymyzyň her bir kitaby mektep. Kinoda da, teatrda sen sahna goýoňda da, kinoda da Gumly geliniň aýdymy çeper kinofilmi Şirli Mollaýewiň rejissörligine düşürildi. Şonda da hormatly arkadaşlarymyzyň şo kitabynyň esasyna derman ösümlikleri barada. Şo derman ösümlikleriň adama nähil täsiri bar. Her bir otun aýratynlykda nähil adama peýdasynyň balygy barada görkeziljek bolýar-da. Esasy şo Gumly gelini gören bolsaňyz, Gumly geliniň keşfi ol şo Bike gelin. Şol özüniň adamsynyň awtologda helakçylyga duçar bolup şeýle öz oňurgasyna zeper etýänligi barada. Gitýä keşp bolsaň ol gelin öz maşgalasyna, öz çağajyklarynyň arasyna öz adamsyna bolan wepalygy, maşgalasyna bolan wepalygy görkezilýär. Esasda şo geliniň mertligi, edermenligi, hiç ruhdan düşmeýänligi, şol adamsy nähil kesellep ýatanyda, hormatly arkadaşymyzyň kitabynyň esasyna da dürli melhemler ot çöpden ýasalyp
çaya atıp gaynadyp nähil içirmelligi barada adama bolan nähil peýdasynyň balygy barada görkezilýär. Hormatly prezidentimizin kitaby esasyna taýýarlan melhemleri şonuň öz ýan ýollaşyny ayağa galdyrmaga uly kömek edýär. Ýa filmde çöllü şol ösümlükleri bitýän ine sazak diye ojor şolar ýaly başga da bir näçe ösümlükleri şeýip alýar. Şonu gawat delýär. Bir nätan şadama. O özü suratkeş adam. Şoňa şeýle maslahat berýär. Gurrun döş bolýar. Diýjek bolýanym özüne däli başga birine de maslahat berip olam näçe ýyllap oň maşgalasam perdende göz düşmän näçe ýyllap kösünip ýören maşgalasyna maslahat berýärdi. Perdende bolýar. Diýjek bolýanym şol ösümlükleň adama bolan ähmiýeti gaty uly. Şo kinonyň esasy ähmiýeten bir adamlaryň birek-birege bolan hormaty, birek-birege bolan sylagy hemde şol biziň türkmen sähramyzda bitýän dermanlyk ösümlikleriň ähmiýeti, olaryň täsiri, her bir derdiň dermanlygy şo filmde açyp görkezýär. Görsene muny uya. Sen şol kaýgyly gözleň, gör bu nähil şatlykdan doly. Berekella uya, ahlasyn murat bolupdyr. Hol beýikli bessi, sansa sajykly gum depeleriň aňyrtyna gün ýaşyp barýar. Nähil gözellik. Biz döwrümizin bagtly adamlary. Ertir ýene täze gün dogar. Sunotyň täsiri, güýjem şonda bolup durýar-da. Her bir insanyň kalbyna, ruhuna täsir edilenne. Şol selvi kino barada, kino sunotymyzyň ötüşi barada söhbet edenmizde biziň bir näçe kino filmlerimiz daşar ýurtlarda yer alyp baş baýraklara münasip bolup gelýärler. Ene siziň şol hormatly prezidentimiziň Türkmenistan dermanlyk ösümlikleri atly kitaby esasyna düşürilen şol Gumly geliniň Aýdyma atly filmiňizde şol Hytaý döwletinde baş baýraga eýe bolup gelipdir. Filmiň bir şowlu çykanlygynyň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Siziň keşip jalandyrýan sahna oýunlaryňyzyň ýa-da kino filmleriňiziň şowlu çykmagy halkymyz tarapyndan bir uly gyzyklanma bilen kabul edilmegi siziň bir sungaty bolan söýgüňiziň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Hormatly arkadaşymyzyň baş dollugyny halipa şähertlik ýolunyň ýöredilmegine de uly ähmiýet berilýär. Ine şol halipa şähertlik ýolunyň ýöredilmegi hem sungatda orny ören uly bolup durýar. Ine şu pursatda öz halipalaryňyza ýatlasaňyz. Men halipam Türkmenistan halk artisti Anna Muratberdiýew bizi okutdy. Türkmenistan halk artisti Kakajan Aşyrovdan tälim aldyk, okuduk. Men begenýän şeýle halipalaň eline okanma buýsanýan. Sebäbi olar bize gaty kän zatlar öwretdi. Nähili kitaplary okamaly. Adamlar bilen nähili gatnaşykda bolmaly. Sahnada nähil gürlemeli. Diliň baýlygy barada. Sahnada özüňi nähil alyp barmaly. Ýöreme öwretdiler-de bizi. Şeýle halipalaň bize okadanlygyna men begenýän. Bizim maşgalamyzda aktyor, artist ýok. Men aslynda mundan öň şu alyp barjy bolaýsam diýädim. Telewizionyda işlemekli halaýan. Aslynda ýene tansdan başladym. Men şu sunwada gelemde tansdan başladym da, tans sebäp boldy maňa gelmegime. Sunwada özüm gowurýadym ýene çağalykdan, şu aýgytladım görýädim de.
Şonna aynan keşfini, şular ýaly kinoda şey, bir hili. O watat geçirecekdik-de, ýöne aňymda galan keşf bilen bir. Häzirki günlerde sahna oýullarda jalandyran keşfiňizi ýa-da kino filmlerde jalandyran keşfiňizi dogrusynda kimler bilen maslahatlaşýaňyz? Muhammed Bekiýew, Türkmenistan halk artisti. Hawa. Başga da bir näçe halipalarymyz bar. Bayram Kerimow. Köp zatdy aýdýalar, ine şeýleräk bolsa, beýleräk bolsa diýip halipalarymyz maslahat gerek bolsa, ýa kinoda, teatrda nähilräk şu keşfiňe biraz düşünmeýän ýerler bolsa, sorasaň olary jan teni bilen saňa aýdýalar, düşünürýärler. Selvi ine şu gününe şeýle ajaýyp zamanada gahrman arkadamyň saýasynda medeniýetiň sunugatyň ösmekligine ähli mümkinçilikleriň döredilip berilýän, medeniýete sunugata ulu hormat goýulýan şeýle ajaýyp watanymyzda zähmet çekmeklik, dörüjülük işgäri bolup zähmet çekmeklik ulu bagyt bolup durýar. Ine şu gününe de hormatly prezidentimiz biziň ýurdumyzyň medeniýetiniň sunugatyny ösdürmeklige öz münasip goşandyny goşýan her bir dörüjülük işgärlerine ulu hormat sarpa goýýar, olara özüniň şaher paýlaryny ýapýar. Hormatly prezidentimiziň biziň bir çekýän zähmetimize özüniň şaher paýy bilen bahalandyrmaklyk hem bizi täze üstünliklere atarýar. Hassa bir ruhu bilen tutan ýerli zähmet çekmeklige iterýär. Telwi şu ajaýyp pursatda öz ýürek buýsançlaryňyza, iýleşlerimize ýetirýär. Ajaýyp zamanada, parahat ýurdumyzda, asuda asmanyň astyna, parahat zeminiň üstüne, şeýle giýje günnüz halkym diýip ýüregi urýan hormatlar kadagymyz bar. Şu pursatdan peýdalanyp medeniýet sunugy işgärlerine şeýle aladalar üçin hormatlar kadagymyza köp sag bolsunmyz aýdýar. Hormatlar kadagymyzyň jan sag, ömrü uzak, başı belent bolsun. İl ýurt behwitli alyp barýan işleri elmydama rowaj altyn. İlimiz bagtyar, döwlet berkarar. Sag bol peşkeşiňe, edýär arkadag. Siziň bilen arşa galýa mertebem. Bagtyar milletiň baýlygy bagty, türkmen medeniýeti, türkmen sunugaty. Beýgi ile beýik geljek ýaraşar. Watana münasip nesiller derkar. Ruhlanyrýa has joşgunly zähmete arkadagdan ýeten buýsançly serpaý. Sag bol Telwi, beren täsirli gurrunlaryňyz üçin, aýdan ýürek buýsançlaryňyz üçin biz hem öz gözegimizde mundan ýanada ýurdumyzyň medeniýetini, sunugatyny ösdürmeklikde öz münasip goşandygyny goşmaklygyňyzy arzu edýäris. Mundan ýanada dörüjülük älemine elmydama üstünlük ýar bolsun. Sag bolun. Mähriban iýleşler, biz gepleşigimiziň şu gezekki sanyna size ýetirmek islen söhbetli görnüşlerimiz şulardan ibaret. Türkmen halkyny baky bagtyarlyga ýetiren, gahrman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, il ýurt behwitli alyp barýan işlerine elmydama rowaşlyklaryň ýar bolmagyny arzulap, gepleşigimiziň şu gezekki sanyny geçirip gotarýarys. Gahrman arkadamyzyň saýasynda garaşsyz baky bir tarap diýarymyzyň ösüşleri dowam bolsun. Hoşda bolun, mähriban iýleşler.